Salam eli hormatly adamlar. Garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Dün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Garaşda döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň döwlet başdanlarynyň ýokary derejeli resmi däl sammitine gatnaşmak maksady bilen Russiýa Federasiýasyna iş sapary bilen ugrady. Russiya Federatsiýasynyň Sankt-Peterburg şäherine ugramak üçin hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde döwlet başdanmyzy ýurdumyzyň resmi adamlary ugradylar. Bir näçe saatdan soňra hormatly prezidentimiziň uçary Sankt-Peterburg şäheriniň halkara howa menziline gondy. Bu ýerde döwlet başdanmyzy resmi adamlar mähirli garşyladylar. Hormatly prezidentimiziň başdanlygyna ýurdumyz dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe bolýan döredejlikli daşary siýasat strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirýär. Bu strategiyada Avril halkara we sewit guramalarynyň şol sanyna garasy döwletleriň arkalaşygynyň şäherlerinde netijeli dialogyň fotolandyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiziň Russiýa Federasiýasyna iş sapary dowam edýär. Garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman Serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna alynıp barýan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlikler başlanýar. Bu şeýledäňde hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 15 dekabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzyň Olimpiýa şäherçisiniň başa-baş döwüşden sport toplumyna halkara dert beýteşiklerini we sport ýarşlaryna baýrakly ornary münasip bolan ýaşary hemde olaryň halipa mugallimlerini we tälimçilerini syýlaglar goşurdy. Bu dabara watanymyzyň awraýyny dünýä derejesine belende gallarýan, raýatlymyzyň ýokary döwlet derejesine sarpalanýanlygynyň nobatdaky sowtnamasyny urly. Berkarar watanymyzda ýurdumyzyň hemme ugurlary bilen birlikde alan bilim we sport ulamlarynyň dünýä möçlerini döwrewap derejede ösdürmegine uly ähmiýet berilýär. Bu ýerde Türkmenistanyň döwlet senasy ýanglandy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gahrman arkadamyzyň saýasyny we hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başdanlygyna halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň her bir güni bilim ulgamyny hem döreçilik üstünliklerini şany wakalara beslenip ýurdumyzyň täze taryhynyň sahypalaryna altyn harplar bilen ýazylýar. Ruh bilen çykyşlarda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýaşlaryň alamly bilimli bolmaklary ugruna halkymyzyň saglygy hemde awadançylygy, ýurdumyzyň sport mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek baradaky aýratyn üns aladasy netijesinde ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýany hemde sportu ösdürmek boýunça gazanylýan üstünlikler wasp edildi. Hormatly prezidentimiz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne garaşdy ýurdumyzda ýaşary uly ornuň berilýändigini, olar üçin ähli döwrewap şertleriň döredilýändigini bellep, bagtyar ýaşlamyzyň öz zehini ukyp başanyklary bilen ýurdumyzyň awraýyna awraý goşýanlyklaryny, tejribeli mugallimleriň we usta tälimçileriň bolsa ýaşamyzyň üstünlük gazanmak üçin netijeli işler alyp barýanlyklaryny notady. Döwlet başdanmyda pursatdan peýdalanyp, halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna bagtyar ýaşamyzy dünýä derejesindäki olimpiadalarda we sport ýarşlaryna üstünlikli çykyş edip baýrakly ornary münasip bolmak bilen tüýsürekden gutlady. Döwlet başdanmyda garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimiziň bagtyar ýaşlaryna ýüzlenip, olary dünýä olimpiadalaryny we ýarşlaryna gazanan ajaýyp üstünlikleri bilen ýene bir gezek tüýsürekden gutlap, edidi watanymyzyň halkara awraýyny hasam beýgeltmek ugruna alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň dünýä derejeli ders beýteşiklerine baýrakly ornary münasip bolan ýaşary we olaryň mugallimlerine syýlaglamak hakyndaky buyrgy okully. Hormatly prezidentimiz dünýä derejeli ders beýteşiklerine baýrakly ornary münasip bolan bekde okuwçylaryny we talip ýaşary, olaryň halipa mugallimlerine şeýlik hem dünýä derejesindäki sport ýaşlaryna baýrakly ornary münasip bolan turgunlary we olaryň tälimçilerine gymmat bahaly sowgatlar gowşurdy. Ýer gelende belin geçirse 2025-nji ýylyň dowamynda awraýly halkara ders beýteşiklerini üstünlikli çykyş edip, baýrakly ornary münasip bolan ýurdumyzyň bekde okuwçylaryny döwlet derejesinde syýlaglamaga hödürlemeň sany düzülendi. Olaryň gatnaşan halkara ders beýteşikleriniň hereket edýän reytinglerindäki derejesinde hemde ähmiýetinden şonuň ýalama şol beýteşiklere gatnaşan ýurtlaryň sanyndan ugralyndy. Syýlaglary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýaşlaryň dünýä derejesindäki ders beýteşiklerini we olimpiadalaryna garaşdy hemişelik beýtarap watanymyza wekilçilik edip ýurdumyzyň bilim ulgamyna ýeten ýokary sepetlerini dünýä ýaýmakda gazanan uly üstünlikleri üçin hemde olaryň halipa mugallimleriniň bu gurda bitiren hyzmatları nazara alınıp berildi.
Seýlalara münasip bolan zekinlemekde okuwçylary, talipler hemde olaryň mugallimleri ajaýyp waka özleriniň ýokary derejede dabaraly ýagdaýda seýlaglananlar üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirip, berikçän sağlyk uzak ömür alparyan giňerimli döwlet ähmiýetli uly tutumly ýaşaryna hemişe üstünlikleri arzu etdiler. Sonra Türkmenistanyň prezidentiniň dünýä derejesindäki sport ýarşlaryna baýrakly urunlary münasip bolan turgunlar hemde olaryň tälimçilerini seýlalamy hakyndaky buyrugy okully. Hormatly prezident bada Serdar Berdimuhammedow baýrakly urunlary münasip bolan turgunlary hemde olaryň tälimçilerini gymmat bahaly sowgatlar gowşurdy. Bu ýagdaý watanymyzda gahrman arkadamyzyň ýoly goýan ýaşary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadaly gahrman serdarymyzyň münasip dowam etmeň netijesinde ýokary üstünliklen gazanylýanyny şaýatlyk edýär. Munyň özi ruhy bilen sagdyn, bilimli giň göz ýetimli zähmet söýür, watan söýçilik we insanperwerlik ýörelgilerini ygryarly nesli terbiýelemekde uly üstünlikleri gazanmaga ýardam berýär. Sonra arkadaly gahrman serdarymyz dünýä derejeli ýarşlarda altyn medali münasip bolan turgunlary seýlaglady. Döwlet başlary özüniň şäher paýyny ýapyp, olaryň her birine 2025-nji ýylda goýberilen ak renkli Toyota Camry kysymly ýeňil awtologyň açarny gowşurdy. Bu turgunlar Türkmenistany wekilçilik edip çykşadan awrayly halkara ýaşlaryny hormat minberiniň iň ýokary basgynçygyndan ýer alyp, ýurdumyzyň mukaddes ýaşy togunyň belinde gallarmagyna garaşydy bakyp ýetirip Türkmenistan watanymyzyň döwlet senasyny ýanglanyrdylar. Şeýle ýokary derejeli baýraklar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýaş turgunlarymyzyň we usta tälimçilerimiziň dünýä derejesindäki sport ýarşlaryna Türkmenistanyň wekilçilik edip ýurdumyzyň sport awraýyny belinde götürmäge ýaşlaryň sporta bolan höwesini artyrmak goşan şahsy goşandy üçin hemde 2025-nji halkara parakatçylyk we anaşmak ýylynda sportyň görnüşleri boýunça dünýä derejesindäki ýarşlarda turgunlarymyzyň gazanan ýokary üstünlikleri hemde olaryň tälimçileriniň bu gurda bitiren hyzmatları nazara alınıp berildi. Seýlaglanan turgunlar we olaryň tälimçileri özleriniň zähmetine berilen ýokary bahy üçin döwlet başlarymyza we gahrman arkadamyza tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň ýygyny toparlarynyň gazanýan üstünliklerini hormatly prezidentimiň beden terbiýe hereketini we ýokary netijeli sporty ösürmäge berýän ägirt uly ünsüniň şeýle hem gahrman arkadamyzyň gordurup beren iň täze enjamlary bilen öpçün edilen sport toplumlaryna hususan sebitde deň taý bolmadyk Olimpiýa şäherçesiniň desgälerini geçirilen turgunlöşükleriň biwesi tege bellerlikdir. Döwlet başlarymyzyň we türkmen halkynyň milli lideriniň adyna iň gowy arzularyny beýan edip, ýokary seýlaglara münasip bolan turgunlar täze üstünlikleri gazanmak hemde halkara giňişligini ýurdumyzyň sport awraýyny artyrmak ugruna ähli güýç gaýratlaryny, başanyklaryny gaýgyrmajykdyklaryny anandyrdylar. Usatlygy barha artýan ýurdumyzyň turgunlary eri halkara beýatçyklaryny we ýaşlarda şorsana Aziýa we dünýä çempionatlaryny üstünlikli çykyş edip, ýokary netijeler gazanýarlar. Olaryň gazanýan ýokary netijelere garaşy Türkmenistan watanymyzyň mukaddes ýaşyl toguny al asmanyna parladyp, awraýyny dünýä derejesinde belinde gallarýar hemde ýurdumyzyň ýer ýüzündäki meşhurlygyny hasam artyrýar. Berkarar watanymyz bolsa şeýle ogul gyzlaryny ýokary döwlet derejesinde sarpalaýar hemde olary uly hormat bildirýär. Soňra hormatly prezidentimiz sport ustaýatlary bilen diýdarlaşyp, olaryň gazanan üstünlikleri bilen gutlady. Ýurdumyzyň sport awraýyny belinde gallaran turgunlarymyzy mundan beýlegem sport elimini uly üstünlikleri arzu etdi. Bu pursatlara şaýat bolan enatalary ýürek boýsunçlaryny tolgunma bilen beýan etdiler. Arkadaly gahrman serdarymyzyň şäher paýy turgunlarymyza hasym boýsunlary täze awtologa atlanan turgunlarymyz arkadaly gahrman serdarymyzyň döredip berýän şertlerinden netijeli peýdalanyp, geljekde hem sport dünýäsini belend basgynçyklara çykyp ýaşyl togumydy belende parlatjykdyklaryny anandyrdylar. Berkarar watanymyzda gahrman arkadamyzyň asly we öňdürgürçilikli başlangyçlary münasip we üstünlikli dowam edip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne olaryň öňünde sport elimini dünýä derejeli üstünlikleriň täze kapysyny açýar. 17 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyz ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplanyň 30 ýyllygyna bagşlanan halkara çäreliň üstünlikli geçirmek münasibetli halkymyzy gutlady. Halkara parakatçylyk we anaşmak ýylynyň 12 dekabryna biz hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk şäni toýuny giňden bellek geçdik. Hemişelik beýtaraplyk jebitligimiziň, abadançylygymyzyň esaslaryny düzýän taglimatymyzdyr diýip gahrman arkadamyz nagtady. Hemişelik beýtaraplygymyz
Paýtagtymyň 30 ýyllyk hemde halkara betaraplyk güni münasibetli hormatly prezidentimiň fermany bilen Türkmenistanyň betaraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medali bilen syýlaglandym. Munyň özi türkmen halkynyň meniň zähmetime beren ýokary bahasy bolup durýar. Şoň görä ýubiley medaliniň gowşulmagyny mehriban halkymyň maňa bildirgen uly ynamy alparyan ýeşermiň ikrar edilmesi hökmünde kabul edýän. Bu uly syýlagy mehriban halkymyň berkarar watanymyzyň abadançylygy we gülläp ösme uğruna göçümi gaýgyrman tuton ýerli ýeşemäge borçly diýär diýip gahrman arkadamyzy bellidi. Ýakyna abada milli syýasatçylyk zolugyny häzirki zaman jemgyýetinde denandyryň uğruny durnukly ösüşiň beýgidine halkara hyzmatdaşlygy ösürmäge atly halkara maslahaty ýokary derejede geçirli. Bu halkara maslahaty ýordumyza dürli kärde zähmet çekýän denandan zähmetine uly hormat goýulýanlygyny, bu gurda halkara hyzmatdaşlygynyň ösürilýänligini ýene bir gezek görkezdi. 10-njy dekabrda Aşgabat şäherine döwlet başdanlarynyň hemde halkara gurumalaryň ýol başlarynyň derejesinde halkara forum hem üstünlükli geçirli. Dünýäde parahatçylyk we anaşmagy berkitmekde möhüm ähmiýete eýe bolan bu halkara forum ýylyň esasy syýasy wakalarynyň biri boldy. Hormatly prezident bilen Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylyk we anaşmaň aýdyn ýoly atly kitaby hem biziň ählimiz üçin uly sowgat boldy. Hormatly prezident bilen Türkmenistanyň betaraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyna münasip bolmak hemde täze eseriniň neşir edilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan. Taryhyň ýene bir ýyly tamamlanıp barýar. Täze ýyl bayram hem ýetip gelýär. Geljek ýyly Günnögur müçenamasy boýunça ýylky, ýagny bedew ýylydyr. Şoň görä-de ýetip gelýän bedew ýyly düşümli bolsun. At murat diýilýär täze ýyly bagtyar halkymyzy maksat muratlara ýetirsin. Berkarar döwletimize rızkyl bereket getirsin diýip gahrman arkadamyzy gutlugyny nygtady. 18-nji dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow Niklaus Companies kompaniýasynyň ýolbaşçysy John Rees bilen doşuşdy. Doşuň dowamyna belenşäli Türkmenistan sport we syýasatçylyk ulgamlaryna durnukly ösüşiň strategik orlary hökmünde garaýar. Ýurdumyzda halkara kil standartlaryna, ekologiýa meselelerini we innowasion çözgütleriň ornaşdyrylmagyna aýratyn üns bermek bilen döwri sport we syýasatçylyk infrastrukturasyny ýeşiň ösürmegini dowam edýär. Şoň bilen baglykda gahrman arkadamyzy Türkmenistanyň Niklaus Companies kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk etmekde oňyn tejribe toplandygyny aýdyp, Aşgabat şäherine gurulan we halkara standartlaryna laýyk gelýän paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň we mehmanlarynyň arasynda meşhur bolan döwri golf klubynyň taslamasyny bu hyzmatdaşlygyň aýdyn mysal hökmünde görkezdi. Bu taslama Türkmenistanyň golfy ösürmekde möhüm ädim boldy. 17-20 dekabr aralygyny hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýa iş saparyna amal aşyrdy. Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogynyň birinji sammitine gatnaşmak üçin iş sapary bilen hormatly prezident Ýaponiýa ugrady. Paýtagtymyň halkara howa menzilerini döwlet başdanmyzy ýordumyň resmi adamlary ugratylar. Häzirki döwürde däp bolan dostlukly türkmen-ýapon gatnaşyklary strategik hyzmatdaşlygyň aýdyn nusgasy bolup durýar. Özara hormat goýmak we deň hukuklylyk ýörelgeleri bilelikde giň möçeli taslamalar durmuşa geçirmek üçin berk bir niýat bolup hyzmat edýär. Bir neçe sagatdan soňra hormatly prezidentimiň uçary Tokyo şäheriniň Hanyada halkara howa menziline gelip goňdy. Bu ýerde döwlet başdanmyda mehirli garşylanyldy. Gahrman arkadamy tarapyndan başynan Ýaponiýa bilen netijeli hyzmatdaşlyk häzirki wagtda hormatly prezidentimiň Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynda münasip dowam edip durly ulgamlarda täze mazmun bilen baýlaşdyrylýar. 19 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow iş saparynyň çäklerini Ýaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Fukushiro Nukaga bilen doşuşdy. Fukushiro Nukaga belent mertebeli mehman bilen doşmaň özü üçin uly hormatdygyny belläp, Türkmenistanyň strategik taýdan ähmiýetli Merkezi Aziýa sebitini Ýaponiýanyň esasy hyzmatdaşy bolup durýanyny aýtdy hemde döwlet başdanmyzyň şu gezekki saparynyň iki taraplyň gatnaşyklary hil taýdan täze derejede çykarmaga itergi berjekdigini anabildirdi. Döwlet başdanmyda hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, anaşmagy we özara hormat goýmaga esaslanýan Türkmen-Ýapon parlamentary gatnaşyklaryny munun beýlekde ösürmek üçin şu doşugyň ähmiýetini bellidi. Belenşäli soňky ýyllarda Türkmen-Ýapon parlamentary hyzmatdaşlygy durnukly ýetigdirli häsiýete eýe bolup, hil taýdan täze derejede çykarly. Türkmenistanyň beşisi bilen Ýaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň arasynda dostluk toporlary hereket edýär. Şunyň bilen baglykda parlament diplomatiýasynyň
häzirki döwürde barha artýan ähmiýetini nazar almak bilen Türkmen-Ýapon parlamentary gatnaşyklaryny munun beýlekde pultulanyrmagy zerurdygy bellenildi. 19-njy dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýa iştaparynyň çäklerini Ýapon-Türkmen parlamentary dostluk toporunyň başlygy Endo Toshiaki bilen doşuşdy. Endo Toshiaki belent mertebeli mehmany mehirli mübareklep soňky ýyllarda Ýapon-Türkmen gatnaşyklarynyň ýygyderli syýasy dialog netijesini täze derejä çykanlygyny bellädi hemde döwlet başlanmadan şu gedeki saparynyň iki tarap bilen hyzmatdaşlykda möhüm tapgyr boljakdygyny anamillerdi. Şeýlekem ola Türkmen halkynyň milli lideriniň Ýaponiýa bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklary ösürmekde äwrt uly goşundyny bellädi we pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza mehirli salamyny beýan etdi. Şeýlekem Türkmen-Ýapon parlamentary dostluk toporunyň başlygy pursatdan peýdalanyp döwlet başlanmady Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplarynyň 30 ýyllygy bilen tüýsürükden gutlady. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip Türkmen-Ýapon gatnaşyklarynyň berek-beregi hormat goýmak, den hukuklylyk we özara bähwitlik ýörelgelerine esaslanýanlygyny aýtdy hemde bu hyzmatdaşyň munun beýlekde ösürmegine Türkmenistanyň uly ähmiýet berýändigini belledi. Bellenşälik häzir wagtda ýurtymyzyň arasyna gatnaşyklar özüniň ýokary derejesi bilen tapawutlanýar. Şunu parlament diplomatiýasynyň möhüm urundaýyşydyr. Şunuň bilen baglanykda döwlet başlanmady parlamentary gatnaşyklaryň Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynaky hyzmatdaşyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanlygyny aýtdy. Şeýlik hem Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynaky hyzmatdaşlykda medeni insanperwer ulgamy hususan saglyk goraýyş bilen medeniýet ugurlaryna möhüm urundaýyşy bolup durýar. 19-njy dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň Ýaponiýa iş saparynyň çäklerini öňde barjy Ýapon kompaniýalarynyň ýolbaşçylary bilen ýeşewlik dowuşygy boldy. Şeýle ýeşewlik dowuşyklary hormatly prezidentimiň başlanmagynda ýurdumyzyň ykdysadyýetiň dörli ulgamlaryna ýeten sepketleri we maýy mümkinçilikleri bilen taňyşdyrmak üçin netijeli meýdançy bolup hyzmat edýär. Daşary ýurtly gatnaşyjylar üçin bolsa öz taýdanmalary we teklipleri bilen taňyşdyrmak üçin oňat mümkinçilikdir. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Ýapon Türkmen komitetiniň başlygy Itochi Corporation kompaniýasynyň ýerine ýetirjä vice-prezidenti dowuşygy açyp dowuşmaga wagt tapan üçin hormatly prezident hoşşaýlyklaryny beýan etdi we bu dowuşyň iki dostlukly ýurduň arasyndaky söwda ykdysady gatnaşyklary bunun beýlekde giňeltmek üçin möhüm itergi boljakdygyny aýtdy. Döwlet başlanmada ýurdumyzyň wagtyň synagyndan geçen ygtybarly hyzmatdaşlarymyzy öňde barjy Ýapon kompaniýalarynyň ýolbaşçylaryny hemde wekillerini tüýsürükden mübarekledi we bu kompaniýalar bilen Türkmenistany köp ýyllyk netijelik hemde özara bähwitli hyzmatdaşyň baglanşdyrýanlygyny belledi. Şeýle hem hormatly prezident pursatdan peýdalanyp bu dowuşy geçirmek başlangyjy hemde Türkmen-Ýapon ykdysady hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny we geljekde onu ösürmek ýollaryny giňişleýin aralyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçilik üçin minnetdarlyk bildirdi. Bellenşäli Türkmenistan Ýapon kompaniýalary bilen ýoly goýulan hemde özüniň netijeligini görkezden hyzmatdaşlygy ýygyderli giňeltmegi dowam edýär. Şol urwatda täze has giňerimli we uzak geljegi nazarlaýan maksatlary ýetmegi ugry edinýär. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynaky hyzmatdaşlyk uzak möhletleýin durnukly we köp ugurly häsiýete ýa-da Türkmenistan üçin Ýaponiýa ýokary tehnologiýaly ösüşiň, ykdysadyýety innovasiýa taýdan çemeleşmeň, senagat ösüşi bilen ekologiýa jogapkärçiliginiň täzeşikli utgaşdyrmanyň nusgasy bolup durýar. Soňky ýyllarda Ýapon kompaniýalarynyň gatnaşmagynda Türkmenistanyň häzirki zaman ýeri senagat desgalary ulanmaga berildi. Bilelikdeki işlemeden netijeleri häzirki wagtda geljege hasy uly önemi bilen garamagy mümkinçilik berýär diýip hormatly prezident belledi we Türkmenistanyň Ýapon ýeşewler toporlaryny uzak möhletleýin baýy goýumlar hemde özara bähwitli hyzmatdaşlyk üçin amatly şertleri teklip etmäge taýýardygyny tasdiklady. Döwlet başlanmada Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmäge we giňeltmäge berk we üýtgöwsiz ygyrarlydygyny, şeýle hem geljekde Ýapon ýeşewlerini ýurdumyzda uzak möhletleýin esasy iş alp barmagy hem taraplaryň golluk bermäge taýýardygyny tasdiklady. Ýeşewler hormatly prezident wagt tapyp şu dowuşyga gatnaşan üçin hoşçalyk bildirip, döwlet başlanmadan çykyşyny beýan eden teklipleriniň möhüm ähmiýetini bellediler we bu gurda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny aýtdylar. Bellenşäli
hormatly prezident bilen başlangyny Türkmenistan siyasatda, iqtisadiyatda we durmuş ulgamynda uly ösüşleri gadandy. Ýeşewr toparlaryň wekilleri ýurtmyzda häzirki wagtda senagat ulgamyny ösdürmäge, infrastrukturany döwrüwaplaşdyrmaga hemde galynlary gaýtadan eşimege uly üns berilýänligi, munyň bolsa Türkmenistany daş gurşa gormak meselesini jogapkärlik çemeleşmäniň aýdyn misaly bolup durýanlygyny bellädiler we Ýapon kompaniýalarynyň bu urda hyzmatdaşlyk etmäge gadaklanma bildirýänliklerini tasdiqladiler. Soňra iki taraplaryna resmi namlary gol çekmek dabarasy boldy. Gadanlan alalaşyklar milli ykdysadyýetimiziň durly puduklaryna baý goýumlary çekmäge, ýeşewligi ösürmäge we geljek uly tasamalaryň benýadyny goýmaga ýardam berýär. Häzirki wagtda iri Ýapon kompaniýalary Türkmenistanda netijeli iş alyp barýarlar. Olar köp ýyllaryň dowamynda ýurtmyzda giňerimli tasamalar durmuşa geçirip, özüni ygtybarly hyzmatdaş hökmünde görkezdiler. Şunu gaz we nebit himiýa, uly kommunikasiýa, obugyjylygy, öňdüberji tehnologiýalar ýaly ulgamlar hyzmatdaşyň esasy urlar bolup durýar. Hyzmatdaşlyk ýyllaryna toplanan tejribe bilen gatnaşyklamyň ananşmak we ygtybarlyk derejesiniň ören ýokardygyny görkezdi. Muňa döwlet ara gatnaşyklaryň dostlukly häsiýeti, berek-beriň bähitlerini özara düşünmek we hormat goýmak ýörelgeleri ýardam berdi. Şeýlelikde gol çekilen resmi namalar özara bähitlik ýörelgeleri esasyny anyp barýan Türkmen-Ýapon ykdysady hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösdürmäge kuwatly etergi berer. 19-njy dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow iş saparynyň çäklerini Ýaponiýanyň imperatory Naruhito bilen doşuşdy. Onuň aly jenaby imperatory benet mertebeli mehmany mehirle mübareklep döwlet başçymyzyň Ýaponiýa amal aşyrýan şu gedeki ikinji saparynyň döwlet ara hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde pultalandyrmakda we giňeltmekde nobatdaky möhüm edim boljakdygyna inanmylyrdy hemde pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhamedow mehirle salamyny beýan etdi. Hormatly prezident bada hoş niýetli sözler we mehmançyllyk üçin minnetdarlyk bildirip onuň aly jenaby bilen şu ýylyň dowamynda ikinji gedek dowuşýanlygyny ören şatdygyny aýtdy. Döwlet başçylygynda pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamydan mehirle salamyny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Dowuşyň dowamynda hormatly prezident bada Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen hyzmatdaşlyk mundan beýlekde çoňlaşdyrmaga açykdygyny tasdiqlap, özara gatnaşyklary ösürmäge goşýan ägir uly şahsy goşundy üçin imperator Naruhito minnetdarlyk bildirdi. Doşukda hormatly prezident bada Serdar Berdimuhamedow hemde Ýaponiýanyň imperatory Naruhito uzak möhletliň strategik hyzmatdaşyň Türkmen we Ýapon halklarynyň bähwidini mundan beýlekde ugurlaryň giňerim boýunça ösdüriljekdigini inan bildirip, berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Sonra hormatly prezident bilen Avtolo kerwini Akasaka köşüne tarap ugrady. Köşüň gerelgesini hormatly prezident bilen Ýaponiýanyň premier ministri garşylady. Bu ýerde Amerikada Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň hormatyna premier ministri Hanym Sanaýa Takaiçiniň adynyň resmi akşamlyk nahary berildi. Iş saparynyň jemleýici gününi hormatly prezident bilen Amerikada Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň birinji sammitine gatnaşdy. Amerikada Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň ilkinji sammitiniň geçirmegi bu formatyň ösüşini tarihi pursat boldy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow bu ýokary derejeli dowuşyga gatnaşmagy Türkmenistanyň köp taraply hyzmatdaşlygy, milli we sebit derejedäki strategik taslamalary öwürmäge, okyply ýurt hökmünde dialogda eýleýän möhüm ornuny tasdiqlady. Ýaponiýanyň premier ministri ýokary derejeli dowuşyga açyp çakyly kabul edip gelenlikler üçin sammita gatnaşçylary hoşallyk bildirdi hemde Ýaponiýanyň dialog şu formatyny döretmek boýunça başlangyjy öňe sürmek bilen durnukly we güllä besýän sebit hökmünde Merkezi Aziýanyň möhüm ornuny ikrar edýänligini bellädi. Şeýlekem ol Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Ýaponiýanyň esasy hyzmatdaşlary bolup durýanlygyny ýatydy. Soňra sammita gatnaşçylary söz berildi. Döwlet başçylygynda öz çykyşynda bildirilen mehmançylyk üçin Ýaponiýanyň hökümetine minnetdarlygyny beýan edip, Türkmenistanyň dowuşykda häzirki ähli geoiqtisady we syýasy ýagdaýlary, dünýä ösüşiniň merkezi hökmüne Aziýanyň barha artýan ornuny nazar almak bilen Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Ýaponiýanyň arasyna gatnaşyklary hel we many mazmun taýdan täzelemek üçin möhüm tapgyr hökmüne garaýanlygyny aýtdy. Şeýlekem döwlet başçylygynda bugün Tokioda Merkezi Aziýa bilen Ýaponiýanyň arasynaky köp ugurly gatnaşyklaryň belelikde benýadynyň goýulýanlygyny, berek-berege has gowy tanymak we ýakynlaşmak, anaşmak we açyklyk ýagdaýyny berkarar etmek üçin şertleriň döredilýänligini ýatyp, bu ýörelgeleriň kesgitleýici ýörelgeler boljakdygyna, ýurtymyzyň arasynaky hyzmatdaşlygy oňy täsir etjekdigini, belelikdäki giňmeçeli başlangyçlary we taslamalary amal aşyrmaga ýardam berjekdigine berk inanmylyrdy. Bede Merkezi Aziýa
Azia bilen Yaponiýanyň arasyna gatnaşyklaryň bundan beýlekde giňeldilmegi, hyzmatdaşyň täze ugurlarynyň açylmagy hemde iş ýüzüne täze madmun bilen doldurulmagy ugruna çykyş edýär. Aqtasady hemde baý goýum hyzmatdaşygyna aýratyn ähmiýet berýär. Şuna Yapon iş ugurlarynyň sebäpimiziň ösdürmegine işin gatnaşmagyny hyzmatdaşygymyzyň gurrunsyz eler tutulýan ugry hasap edýär. Inni köp ýyllaryň dowamyny biziň ýurdumyzda Mitsubishi, Kawasaki, Sumitomo, Toyo, Sojitz, Komatsu, Toyota ýaly we beýleki meşhur Yapon kompaniýalary bilen netijeli hyzmatdaşlyk edip gaz pudugy, himiýa senaгаty, elektroenergetika, ulug hemde suwguçylygy ýaly strategik ähmiýetli ulgamlarda ýerik we uzak möhletleýin täsirler durmuşa geçirýär. Ýaşyl ösüşe geçmek şeýle ugurlaryň berdir. Türkmenistana Yaponiýanyň ýaşyl energetika we durnukly ösüş ulgamyna başlangyşlaryna uly gydyklanma bilen garaýar. Dünýäde energiýa serişdelerine baý bolan ýeri ýurtlaryň biri köpüne bu ulgamda hyzmatdaşlyk biziň üçin ägrt uly ähmiýet eder. Türkmenistan energiýa taşytlaýjy metal zyňylaryny azaltmak, energiýanyň gaýtadan dikildilýän çeşmelerini hemde beýleki ugurlaryny ornaşdyrmak siýasatyny ýygyderli durmuşa geçirýär diýip döwlet başlary aýtdy hemde vodorod energetikasy meselesine aýratyn üns çekdi. Vodorodun geljeň energiýasydygyny düşünmek bilen biz häzirden Yapon kompaniýalary bilen hyzmatdaşyň anyk ugurlaryny öwrenmäge girişdik. Sokuba Universiteti hemde onuň değişik düzüm bölükleri biziň bu ugurdaky hyzmatdaşygymyzdyr. Umuman biz ýaşyl energetika, energiýa taşytlaýjy hemde ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamynda baý tejribe hemde ýokary tehnologiýalary eýe bolan Yaponiýa bilen ýakyn hyzmatdaşlyga uly gydyklanma bildirýär. Biz hyzmatdaşyň adaletli we inkluziw ýörelgeleriniň kemale gelmegining zerurlygyndan ugralýar. Şuna täze ugurlar ozal hereket edýänleriň ýerini tutman, olaryň üstüni ýetirýärler. Biziň ýurdumyzda Ýewropany ýakyn günnügür hemde Aziýa ýuwaşmany sebäpini birleşdirýän multimodal ulug täsirlemelerini ýetişen durmuşa geçirýär. Özümiziň mali we maddi serişdelerimizi bu täsirlemelere gönükdirýär. Mysal üçin Türkmenistan bir neçe daşary ýurt kompaniýalary bilen ýakyn hyzmatdaşlykda öz serişdeleriniň hasabyna Hazaryň kenaryna häzirki zaman halkara Türkmenbaşy deňiz portunyň paýtagtymyzda we ýurdumyzyň welaýetlerine täze gowa menzilleriniň Türkmenistany goňşy ýurtlar Kazakistan, Iran, Awganistan bilen birleşdirýän täze demir ýollaryň gurulşyny we olaryň ulanmaga berilmegini öpçün etdi. Özbegistanyň we Kazakistanyň çäklerine çen uzaýan awtomobil ýollarynyň gurulşygy ýetişen aldyp barýar diýip hormatly prezident baýdykdy. Şunun bilen baýlykda döwlet başlygymyzda ýaşlaryň, talipleriň we akademik toparlaryň gatnaşyklaryny öpçün etmek maksady bilen ýurdumyzyň Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa ýaşlar forumy döretmek başlangyjy bilen çykyş edýänini aýtdy. Şeýle hem Merkezi Aziýanyň we Yaponiýanyň zenanlarynyň dialog atly hemişelik hereket edýän platformany döretmegi teklip etdi. Döwlet başlygymyzy häzirki zaman şertlerini açyk we oňyn halkara hyzmatdaşlygyň möhüm ornuny belläp, halkara paragatçylyk we anaşmak ýylyna halkara beýtaraplyk gününe hemde Türkmenistanyň beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň şany senetine bagşlanyp şu ýylyň 12-nji dekabryna Aşgabatda geçirilen iri halkara forumunyň ähmiýetini aýratyn nykdy. Bu forum häzirki zaman halkara gatnaşyklaryna paragatçylygy, anaşmak we dialogy pogtolanyrmak ýaly möhüm meselelere ara alyp maslahatlaşmak üçin Abril halkara meýdança öwrüldi diýip hormatly prezident aýtdy hemde pursatyn peýdalanyp bu forumy ýeşen gatnaşan Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa dialogynyň gatnaşçylaryna tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan beýtarap döwlet bolmak bilen ähli halkara meseleleriniň diňe bir paragatçylykly ýollar, Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyny hemde halkara hukugynyň kaýdalaryny laýıklykda çözülmeginden ugralýar. Halkara hukugyny ileri tutmak ýörelgelerini berja etmek, halkara hukuk binýadyny mundan beýlekde ösürmek hemde pogtolanyrmak, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň konvensiýalarynyň, şertnamalarynyň, alaýlaşyklarynyň we beýleki köp taraplyna resminamalarynyň iş ýüzüne berja edilmeginiň netijeligini ýokarlandyrmak esasy şert bolup durýar diýip döwlet başlygymyzy aýtdy we şunun bilen baýlykda samita gatnaşçylardan 2028-nji ýyly halkara hukuk ýyly diýip eglan etmek baradaky Türkmenistanyň başlangyjyny gollamagy haýyş etdi. Sözünün ahyrına döwlet başlygymyzy Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa dialogynyň halkymyzyň uzak möhletleýin bähwitlerine laýyk gelýändigine hemde halkara hyzmatdaşlygynyň durnukly we netijeli mehanizmlaryny kemale getirmek möhüm şerti bolup durýanyny bildirdi. Yaponiýanyň premier ministri çyň manyly çykyş üçin döwlet başlygymyzy hoşçalyk bildirip, beýan edilen teklipleriň möhüm ähmiýetini bellädi. Şeýle hem samita gatnaşçylar energiýa serişdelerini ýebermegi, durnukly dynjylaryny pogtolanyrmak, hazarsy halkara uly geçirgesini ösürmek, senagat we beýleki urgumlara emeli intellekt tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, Merkezi Aziýada vodorod energetikasy
ýaty tehnologiýalaryna maýyk öýümlerini çekmek, beden we akademika alışmalary ösürmek bilen baglanyşyk meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Doşuň jemleri boýunça Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň sammitiniň Tokio jarnamasy hemde ykdysadyýat we energetika babatda ministrler derejesindäki belelikdäki beýannamasy kabul edildi. Şeýle hem şol güni sammitde gatnaşyk wekiliýet başdanlary Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň ýeşewurlyk maslahatynyň plenar meclisine gatnaşdylar. Plenar meclisde Ýaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi çakylygy kabul edip sammitde gatnaşanlyklar üçin Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başdanlaryna hoşçalyk bildirip doşuň netijeleri boýunça gadanan ilalaşyklaryň Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň çäklerine hyzmatdaşygy mundan beýlekde ugurlaryň giňgerimi boýunça ösürmäge täze terge berjekdigine ynam bildirdi. Sonra plenar meclisiň dowamyny gol çekilen iki taraplyň resmi nämeleri eglan etmek dabarasy boldy. Dabardan sonra Ýaponiýanyň premier ministri we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başdanlary resmi nämeleri alşan wekiller bilen ýadygarlyk suraty düşdiler. 20 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow iş saparynyň çäklerini Ýaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi bilen doşuşdy. Premier ministri Sanae Takaichi döwlet başdanlygyda mehirli mübareklep Ýaponiýa sapar bilen gelmäge çäkli kabul edeni üçin hoşçalyk bildirdi hemde bu doşuň iki ýurduň arasyna dostlyk, özara hormat goýmak we deň hukuklyk ýörelgelerine esaslanýan hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň putulanylmagyny möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny ynam bildirdi. Hormatly prezident çakylyk we bildirilen mehmançylyk üçin minnetdarlyk bildirip, Sanae Takaichi'ni Ýaponiýanyň premier ministri wezipesine saýlanmak bilen ýene bir gede gutlady hemde alparýan döwlet ýeşini üstünlikleri arzu etdi we pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň mehirli salamyny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Premier ministr Sanae Takaichi Ýaponiýanyň Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplyk hukuk derejesine esaslanýan parahatçylyk söýjülükli daşar syýasatyna ýokary baha berýändigini hemde ýurdumyza Merkezi Aziýada durnuklyk hemde abadançylygy öpçün etmekde möhüm orny elýän ygtybarly hyzmatdaş hökmüne garaýanlygyny aýtdy we pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza salamyny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Döwlet başlymada Ýaponiýanyň premier ministrini Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň üstünlikli geçmek bilen tüýsürekden gutlady. Natashaly ýurtymyzyň arasynaky ýa-da diplomatik gatnaşyklary netijeli we izigdarly ösürilýär. Türkmenistan we Ýaponiýadyň bir iki taraplyň görnüşde däli isem halkary gurumalaryň, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşyk edýärler we parahatçylyk hemde durnukly ösüş öpçün etmek boýunça birek-birek başlangyçlaryny izigdarly gollaýarlar. Soňky ýyllarda parlamentary gatnaşyklar hem ýetişenleşdirilýär. Parlamentary dostlyk toporlarynyň döredilmegi döwletary gatnaşyklary putulandyrmakdan möhüm ädimi öwürli. Şunyň bilen baglykda hormatly prezident Ýaponiýa şu gedekki saparynyň dowamyny gol çekilen iki taraplyň resmi nämeleriň ähmiýetini beledi. Döwlet başlymada öňde barça Ýapon kompaniýalary bilen birlikdäki işiň toplanyň oňyn tejribesine esaslanyp ýurdumyzyň bu hyzmatdaşygy mundan beýlekde ösürmegi maksat edilýändigini aýtdy. Doşuň ahyryny hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow hemde Ýaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi bilelikdäki tagallalaryň netijesinde Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryň we özara behwitli hyzmatdaşygyň mundan beýlekde putulandyryljakdygyny ynam bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow bilen Ýaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi'niň arasyna geçirilen ýokary derejeli doşuň netijesi boýunça bilelikdäki metbuat beýanaty kabul edildi. Ýaponiýa iş saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Tokio şäheriniň Hanyada halkara howa menziline bardy we bu ýerden watanmyza ugrady. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiň ýurt behwitli halkara ähmiýetli işiniň rowşanýanlygyny watanmyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Diyarımızın günatar sevsini cehkekle oturan Balkan vilayeti diňe bir geljek ul ykdysady mümkinçilikleri arkaly däl, eýsem öz boşly tebigy aýratynlyklary haýran galyrýan gözellikleri bilenem tapawutlanýar. Sebtiň öz boşly ösümlik we haýwanat dünýäsiniň ajaýyplyklary bu ýere gelýänlerde ýakymly täsirler galyrýar. Tebigatyň şeýle gözelliklerini goramakda, baýlaşdyrmakda, hemem geljeki nesillere getirmekde Hazar Döwlet Tebi Gorakanynyň işgärleri netijeli zähmet çekýärler. Hazar deňzi yer ýüzüniň dünýä ummanynyň aýratynlykda bolan iň iri içerki deňiz hasaplanylýar. Ol özüniň öräni baý hemim köp türlü ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen haýran galyrýar.
Deňziň ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek meselesine şeýle möhüm ähmiýet berilmeginiň esasy taraplarynyň birem şundan ibaretdir. Goraxananyň öňünde durýan möhüm wezipeleň birem bu ýerlerden uçup geçýän, şeýle-de gyşlamaga galýan guşlary Almutaýdan öwrenmekden hemem gorap saklamakdan ibaretdir. Demirgazykdan uçup gelýän suw guşlarynyň aňyrsyna bersine göz ýetmeýän toplumy gyş pasynyň häzirki günlerinde goraxananyň suw geňişligine elem goşar öwüşgünni çaýy. Dürlü guşlaň milyonlar çasynyň gyş aýlaryna deňziň türkmen kinaryny saýlap alýanyň buýsunurjydyr. Netijede guşlar her ýylyň bir näçe aýyna goraxananyň ýyly ýumşak howa gurşawyndan hemem bol iýmit gorlarynyň peýdalanýarlar. Şunlar hazır deňziň gorulýan geňişliklerine hakyky guş bazaryny synlamak bolýar. Gyş pasynyň dowam edýän günlerini suw guşlarynyň aňyrsyna göz ýetmeýän toplumy deňiz geňişligine aýratyn görk berýär. Olaň içinden aýratyn önsüň çekýänler birem gülügüne renkli gyzyl gazlardır. Suwun ýüzüne ýüzlerçe metre uzulyp gidýän, gülügüne renkli özboşly görünüşi emele getirýän gyzyl gazlaryň sürüsini synlamak unudylmajak täsirler galdyrýar. Özleriniň uzyn boýlary, hemem aýaklary bilen giňden tanylýan gyzyl gazlar esasan deňizlerde, köllerde, ulun kenar ýakalaryna duş gelýärler. Gyzyl gazlaryň ýelekleriniň hemem dersiniň renkleri doglan wagtynda ak ýa-da çal renkde bolsa-da, wagtyň geçmegi bilen gülügüne mämiş renkde öwrülmegi täsin ýagdaýdyr. Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen guşlaň 70 götürümden gowranyň hut şu goraxananyň çäklerine duş gelýänligi nykdylmaga münasipdir. Ol guşlaň arasyna sakarwaryk, ördek, gyzyl injik diýilip adlandyrylýan guşlary şeýle-de gowluň durly görüşlerini synlamak bolýar. Hormatly prezidentimiz hazaryň ekologiýa awadançylygyny gorap saklamak babatda halkara guramalary hemem dünýä ýurtlary bilen netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny edegderli ösdürmek bilen baglanşykly başlanýşlar öňe sürýär. Tebe goraxananyň hünärmenleri ýurdumyzyň daşky gurşawyny gorumak baradaky insanperwer siýasaty amala aşyrýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemem hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly ýerleşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk ýerleşler, hormatly ýerleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň uly çylla dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa dekabr aýynyň 22-sinden dekabr aýynyň 28-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çäni günnatardan çyl howa akynyň arlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýatlaryna ýagnyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gejeki temperaturalarynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäni ikinji ýarymynda gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňlarda demirat günatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymalyk boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 4 gradus sowukdan 0-5 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 9-14 gradus, welaýatyň kenarly taraplaryna 5-10 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Akyl welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryna gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňlarda demirat günatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şymalyk boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 5 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 10 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryna gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňlarda demirat günatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şymalyk boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 4 gradus sowukdan 5 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 2-7 gradusdan 13 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryna gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňlarda demirat günatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şymalyk boýuna hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 5 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 14 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar.
Diyarın Daşad welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäne ikinji ýarymyny atkem gara çykly ýagyş ýagar. Günog townagyrdan demirat kunatary ogruny itgedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şamaly osmany hem de howaň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğukdan 2 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 2 gradus soğukdan 2 gradus aralygyny mayıl bolmana garaşylýar. Paýtaxt Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäniň ahyryna atkem gara çykly ýagyş ýagar. Günog townagyrdan demirat kunatary ogruny itgedýän tezlik sekundda 10-12-den 13-15 metr ýetýän şamaly osmany hem de howaň temperaturasynyň gecelerine 1-3 gradus soğukdan 2 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 3-5 gradusdan 11 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça dekabr aýynyň 22-sine magnit gaýdasynyň goşa gaýdada saklanmana garaşylýar. Mehriban adamlar dekabr aýynyň 22-sinden dekabr aýynyň 28-sine çenli hepdäň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolýar. Edidi watandaşlar, gyş paslaryna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňe de maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bular berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Hormatly adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşmek jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özününe bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Mehriban ýerleşler, Hormatly tomaşaçylar, öýde ýeki öwdatly täbil filmi ýadyňyza düşýän bolsa gerek. Howa, heýde o filmi ýatdan çykarp bolarmy? Bu filmde gülki, şatlyk we maşgala baglanyşyklary bilen doly täbil täsirlikleri bar. You know you're the mastermind. Run, run. Hey, kim var? Ece. Men olaryň baryny ýitirim bolmagy mejbur etdim. Men erkin. Mehriban tomaşaçylar, Kevin'in gylykly we täsirli başdan geçirmeleri bilen täzeden tanışyň. Täze ýyl ruhuny duýun. Bu film size ýylylyk we umyt sowgat eder. Howa, mehriban ýerleşler. Bu filmi täzeden tomaşa etmeň wagty geldi. Olur gaýdyp geläkdirlermi? Parijdenmi? Bu men jaýym, men onu hökman goraýmaly. Bayramyň gutly bolsun körpezje. Dekabr aýynyň 22-sine, 23-üne, 24-üne ýaşlyk teleradio ýaýlymyny saat 18:00-da Öýde ýeki öwdatly täzil filmine tomaşa etdiler. Mehriban ýerleşler, täziliňizi Kevin bilen, ýagny öýde ýeki öwdatly täzil filmi bilen başla. Kevin nerede? Kevin yok. Kevin yok diye. Her neçe pırrılıklara başvursak adam çağalan bayramçılığını bozup bilmersin. Dede yılın bile ne cıcın?
Halkymyza awadanlyk ýar bolsun, dille aýdym, destan gazal saz bolsun, berkararlyk nury şöhraşan bolsun täze ýyl. Düşümlü mübarek bolsun. Assalamu alaykum mähriban watandaşlar, hormatly telegörjüler. Ina häzirki wagtda ýurdumyzyň durly künjeklerine bir uly şatlyk, şowkun dabara bilen täze ýyl bayramçylygy bellenip geçilýär. Ina täze ýyl elbetde bir maskala bayram bolup durýar. Albertede mine insanlaryň bir-birine ýagşy arzu niýetleri, arzu etmek, bir-birlerine bayramçylyk sowgatlaryny gowşurmak elbetde bir islenlik ýaşdaky raýatlarymyzyň iň bir sabarsyzlyk bilen garaşýan bayramlarynyň biri täze ýyl bayram bolup durýar. Biz hem pursatdan peýdalanyp etip gelen täze ýyl bayram münasibetli tutuş türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy tüýsürüňizden utlaýar we ýaşy täheratly gepleşigimiziň nobatdaky täze sanyny size hödürleýär mähribanlar, ýaýlymdan daşlaşmaň, ýaýlym arkaly biziň bilen galyň. Gepleşimiz bir näçe sahypalardan ibarat. Olaryň ilkinjisi bolsa maşyklar atly sahypamyz. Elbetde maşyklar insanyň bir sagdyn bedenini, ruh bilen tolmak üçin uly ähmiýete ýa bolup durýar. Şonuň üçin hem adam her gün ýer bilen erterki maşyklar ýerine ýetirse, bedeniniň gan aýlanşyna, ýürek urşuny hadalaşdyrýar. Galybersede adamyň bir güne başlamagyna, bir başyna baran işleriniň şowul çykmak üçin adama erterki maşyklary özüni rahat duýmak üçin has möhüm bolup durýar. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine mähriban watandaşlar, eli tamaşaçylar, maşyklar atly sahypamyza hemmämiz bilelikde tamaşa edelim. Salam hormatly ýerleşler, gelin hemmämiz bilelikde irki maşyklary ýerine ýetirelim.
Ahlan vatandaşlar, hormatly telewiziyorlar, biz gepleşigimiz siziň bilen dowam etjäs. Gepleşigimiziň nowatdaky sahypasy Ertirli Gatty sahypamyz. Elbetde Ertirli Gatty sahypamyzda ýene biziň ýerleşlerimiz, galbert edem kardeşlerimiz Ertirlik naharyna bir çay başyna ýylýan datly tagamlaryň taýýarlanyş pursatlaryny size ýetirýär. Gepleşigimiziň şu ýerine ahlan vatandaşlar, edýatçylar, ýerleşlerimizden galbert edem kardeşlerimizden taýýarlamagyna bir täze ýyl bayram münasibetli Ertirlik sahypamyz bir näse datly tagamlaryň taýýarlanyş pursatlaryna siziň ünsüňiz çekýär. Salam aleykum ahwan vatandaşlar. Salamany ördüňizmi? Ertirimiz haýyrly bolsun siziň her biriňizde. Älim oğluklarynyň ýar bolmagyny teşekkürümizden arzu edýäs. Mehmanlar ýurdumyzda uly dawara bilen gelenler. Naýbaşy bayramlaryň biri bolan Täze bayram bilen siziň ähliňizi teşekkürümizden mutlaýar. Oýtaýlarymyz toýlary, bayramlaryňyz bayramlar bolsun. Mehmanlar 2026-njy ýylymyz hem 2025-nji ýylymyz ýaly üstünliklere, rowaşlyklara, şowluklara baýylan biri bolsun. Mehmanlar, şeýle ýaşardy olar bilen ýaşlyk telewizyon tarapyndan taýýarlanýan erteker ýaýlyma berilýän ýaşlyk saharaty gepleşigimiziň ertelik sahypasyna siziň ähliňizi hoş gördük. Edi watandaşlar, biziň gepleşigimiziň ertelik sahypasyny taýýarlap, ýaýlyma höderlemäge himayatkärlik edýän Täze önümçilik karhanasyna köp sag bolsunlar diýär. Mehmanlar biziň gepleşigimiziň ertelik sahypasyna ýigderli seredýän bolsaňyz, gepleşigimiziň şergedeki sanyna ertelik saçan alyp berilýän ertelik tagamlaryny şeýle bayramçylyk saçan berilejek saty tagamlaryň taýýanlanyşyny siz bilen paýlaşýar. Egerde biziň gepleşigimiziň ertelik sahypasyna etjek ketdiňiz ýa-da biziň gepleşigimiziň enlik sanlaryna haýsy tagamlar taýýanlap görkezmeginizi isleýän bolsaňyz ýa-da siziň öz taýýanlayan tagamlaryňyzy tagamlama boýunça taýýanlap ýerleşlerimiz bilen paýlaşmamyzy isleýän bolsaňyz 10-05-10 gysga meselesine öz teklifleriniz, haýyşlaryňyzy uradyp bilersiniz. Ine bugün mehmanlar 0-5-10 gysga meselesi arkaly ýerleşlerimizden gelen haýyşlar. Mehmanlar Täze ýyl bayramçylyk gepleşigimiziň sanyny size ýetirýär. Bugünkü taýýanajak tagamyzy ýurdumyzyň Mara welaýatynyň ýoldaky etrabynyň ýaşaýçysy Maksat Saparmuradowyň haýyşy boýunça taýýanlap siz bilen paýlaşýar. Mehmanlar onda näme gelin gerekli bolan önümler bilen tanış bolan gerekli bolan önümler himayatkärimiz Täze önümçilik karhanasynyň öndürýän dorogyndan mehmanlar innesas önümleriň biri undan, şekerden, mesle ýağından himayatkärmiziň ýumurtkadan, şeýlede vanil şekerinden, gabartma tozundan, mankadan biz günlük durmuşymyzda taýýanlaýan, şule taýýanlaýan önümimiz bolan mankadan alymdyllah semalina ady bilen tanalýan önümimiz mehmanlar şeýlede himayatkärimiz Täze önümçilik karhanasynyň öndürýän uýudulan gaýmagyndan peýdalanýan şu taýýanlaýan tagamyzy siz bilen paýlaşýar mehmanlar. Gerekli bolan önümler bilen tanış bolasynız diýip umyt etdik. Onda näme gelin taýýanlamaga başladyk. Taýýanlama üçin bolsa hem şekilli ýaly hamir edýän enzamlardan galymyzy alýatda taýýanlamaga başlaýar mehmanlar. Ine görüşmeli ýaly biziň şular ýaly galymyda ilki bilen biraz unumyzy alýar. Ýumurtga çakýar. Mesle ýağını alýar mehmanlar. İkinji ýumurtkany häzir dorogumyz bilen garyp başlap mehmanlar. Gabartma tozuny goşýar. Uýudylan gaýmagyndan heme hamirmyza goşýar mehmanlar hemen. Häzir arasyna hamiryň arasyna salyp pişirer.
Şekerden koştuk. Ünlü gerekli olan önümlerimizi enzamımızın galibine yerledik. Gelin hamerimizi karmağa koyalım. Enzamı da var ya. Özümüze gerekli olan funksiyon saylap alıyaz. Hamerimizi karmağa koyar. Kadir avtomatik yağdayda bizim enzamımız hamerimizin sayın olunu havar verir. Ondan biz doğamlı yağdayda yağı sıkıp pişirip başlar. Onu çene motor arasında salıp pişirecek. Önümlerimizi sayınlayar. Nakıvanar gelin sayınlayıp başlayalım. Şeydik doğrumuzu galibini da alıyaz. Uyudulun kaymağımızdan amaliyaz. Yumurta çakacak içine. Vanil şekerini koşacağız. Hemen şeker koşacağız. Bir adam mankadan koşacağız nakıvanı. Ne enzamımızın kömeği bilen hamerimiz tayin olyanca o edip karıştıracağız. Nakıvanar gepleşimizin geçen tahamlarına hem şular yali doroğlu ertirliklerin tayinanşını, tüycülük tahamlarının tayinanşını siz bilen paylaşıptık. Nurdu kaynayan tüycülük tahamlar hem ayratin tüycü taham bilen tapavuklanıyor. Nakıvanar kameriden enzamı kamerimizin sayın olunu havar verdi. Gelin yağıp büküp pişirmeye başlayalım. Enzamımızdan galibimizi alıyaz. Kamerimizi yağıp büküp pedirip pişirip başlar. Kamerimizi doğala bölüyaz. Yağıp başlayaz. Şeydik, yağ yanmadan son karan önümlerimizi koyar. Şuları yalı görmüştür bu diye. Bölüştürüyor. Görüşüm ideali kemir rehmedem talep eden o. Hem tüycü tavamlı. İnni. Şeydir. Bir gelir. Togla yağ hamirmidi. Tükönmeden son. Hemen galimidi. Öğreyez. Görüşüm ideali. Şeydir. Gelse.
Mehmanlar, şular ýaly görnüşde horpejimizin galygyna ýaýyp ökün kameramada ýerledik. Indi gelin horpejimize ýüzü gyzaryp pişýänçe pişirmäge goýalım. Horpejimizde bar ýa. Ine mehmanlar iyileşlermeden elen haşa boyunca taýynan tagamyz taýyn oldy işleriniz açyk bolsun.